Salam vatandaşlar. Men şu gün sizi Türkmenistan'ın konstitusiyasının 3. maddesinin 2. punktu bilen tanıştırmakçı. Şurada şöyle deyler, devlet her bir raýatynyň öňüne jogapkärdir ve şahsiýetiň erkin ösmegi üçin şertleriň döredilmegini üpjün edýär. Raýatyň janyny, awraýyny, mertebesini we azatlygyny, şahsy eldegirilmezligini, tebii hem mizemet hukuklaryny goraýar. Döwlet her bir raýatyň janyny goraýan bolsa Türkmenistanyň türmelerine urulup, ýenjilip, eziyet çekip, aç koyulup, öldürülen adamların jogabyny haýsy döwlet bermelike? Zorlanyp, soňra da ýok edilen çağalaryň, ýaş ýetginjeklerin, gyýyzlaryň jogabyny haýsy döwlet bermelike? Şahsiýetiň erken ösmegi üçin ähli şertler döredilmeli diýär. Ýöne Türkmenistanda şahsiýet ýetişdirilen ok, şahsiýet ýok edilýär. Türkmenistanyň raýatynyň jany goralýan orta Türkiýede müňlerçe, belki müňden hem köpürekdir türkmen raýatlarymyz ölüp gitdi, diýerligine ýitip ýok bolanlar we tapylan ok. Eýsem olary haýsy döwlet iýdemelike? Olar Türkmenistanyň raýaty dälmikäler? Iýdelen okun hap bular. Türkiýede bir näçe iýleşlenmez organ mafiýasy tarapyndan organlar alınıp öldürildi. Hani döwlet, hani kada, kanun, konstitusiýa nirede? Hani iýdi? Kim goramaly bu halky? Döwletiň bir wekili bolup oturan konsul işgärleri jüýsüne düşjek ýaşmanady, halkyndan, watandaşyndan gowurýarlar. Gidip havalimanına bilet satýarlar. Şo 5 manadyň uğruna algaşyp berdiler. Vatandaşlaryň kimin haýsy ýagdaýda nerede ölüp, nerede çüýräp gidenden habarlary ýok. Hanonda nerede biziň mizemet hukuklarymyz? Hani her bir raýatyň öňündäki jogapkärçilik nerede? Awraý mertebesini goramak diýilende de gyýyz gelinden etegini galyp ayak geýimine seretmekde görýärmi döwlet bu mertebeni? Şol mertebe taýylýarmy? Her öňeten aýal gyýlanmadan etegini galyp ayak geýimine seredip berse şol awraýmy? Awraý bolýarmy? Şol karar çykarmak bilen döwlet gelin gyýyzlar